Ilaty özümizi öndürleýän durly gök bagça hemde miwe önümler bilen bolylyň üpjün etmekligi özleriniň munasip goşantlaryny goşýan Daşady vilayatynyň Babaday-hanlary iş tepkinlerini hasa güýçlendirýärler. Daşady vilayatynyň Şabad etrafynyň şäherine ýerleşýän ýylançyxananyň işgärleri özleriniň agzybirlikle çekýän zähmetleriniň miwesini görüp, täze üstünliklere tarap anamly barýarlar. Mundan sanyjy ýylyň ulanmagy berilen ýylançyxananyň hünärmenleri ýaryn bol hasalynyň öndürülmegini gazanýarlar. Ýylançyxanada işleri ýokary derejede welme sahasy uramak üçin ähli şertler göz öňüne tutulanlar. Daýhançylaryň milli ýolagularynyň härki zaman ilmi teknik usullary bilen utgaşdyrylmagy ýylançyxananyň has köp we ekologiýa täzen arasy önümleriň öndürilmegine şert töredýär. Ýylançyxananyň ýokary hili hyýar önümleriniň ila tarapyndan aýratyn isleýi bilen alınýanyny bellemek hasa ýakynly. Munyň özi gyş şertlerine de ak bazarlarymyzyň özümizi öndürilýän gök, bagça we ter hyýar önümlerine doly bolmagyny üpjün edýär. Özüniň milkemlik häsiýeti bilen tapatlanýan jany derman önümler hakda gurrun edilenine ýylançyxana şertlerini kemale getirilýän hyýaram masal getirmek bolar. Hasyl ýygymyna her bir düýpdäki ýokumly hyýar hasylynyň zaýasyz ýygnanmagy üçin ähli tagallalar edilýär. Bu ýerde ýetişdirilýän hyýar hasyllarynyň barha köpelýäninden bellemek gerek. Ýylançyxanadaky ýeterlik mukdardaky howa şertleriniň bolmagy hyýar ekiniň qadaly ösmegi üçin şert töredýär. Toýsaçaklarynyň nadan ummatlarynyň ýylyň ähli pasyny şeýle ajaýyp önümler bilen üstünlüği ýetirilmegi guwandyrjy ýagdaýdyr. Hyýar hatarlaryny sinanynda bir ýerdäki hünärmenleriň zähmetiniň ýerine düşýänini görýän. Ýere-ýerleriniň tagallasy bilen ýokumly hyýar hasylynyň ýetişdirmek üçin ähli mümkinçilikler we şertler döredilen. Her kunlarda gazanylýan netijeler hem guwanyjydyr. Bu bolsa toýsaçaklarynyň ýokumly bu önümler bilen doly boljak, ona güwe geçýär. Döredilen şertler hemde giň mümkinçilikler üçin ýer-ýerleri türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdalymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.